Mamacan Hümeýe 25-ge gelen çünkü tawatna diýen gysgaça öňe tanıştyryp bilersiňmi we şu wagt galýan bilim barada maglumat berip bilersiňmi? Salam Döwran, başda öz minnetdarlygymy bildirýän men çagyranyň üçin. Özüm hakynda aýtsam, men Mary şäherinde dowuldum, uloldum. Ondan mekdep gutaramdan soň Vietnamda halkara universitetde biotehnologiýa ugrundan bakalavr derejesini aldym. Onu gutarabam Ýzyma Türkmenistana bardym we Oğuzhan Üniversitetinde maglumatçylyk etdim. Onsoň dowam etdirmek bilen täzeden öňkü professorumyň laboratoriýasyna Vietnama Ýzyma master derejeni okumana gaýtdym. Şu wagt master derejemi okaýan. Urum has inçelli, ol medical biotechnology, ýani lukmançylyk biotehnologiýasy bolup gitdi. Lukmançylyk biotehnologiýasy barada gysgaça näili açyklap biler. Has düşünükli bolmas üçin. Lukmançylyk biotehnologiýasy bu adamlar bilen baglanşykly adamlarda kesel ýa näsazlyk we şoňa meňdeş zatlaryň zat liçenýalary üçin tehnologiýa we metodika alındı edilýär, research edilýär umuman. Hat inç aýdamda edilmeň okaýan zadym tema emeli bäwek ýasamak we sütün öýjükler ikisem azık paralel gitýär bir-birine. Men fokusum şolam ikisine. Emeli bäwek diýemizde ol hayvanlara değiştirmi ya adamlara değiştirmi? Biz akademik, yani biz lukmançylyk tarapyn, yani lukman hökmünde gidemdik, biz akademik hökmünde gitýäs. Biziň işimiz laboratoriýada täze görnüş veya bar bolan tehnologiýalary özgörtmek veya oýlap tapmak. Ondan soň olary lukmanlar öz ugrundan gospitallerde, hastahanalarda adamlara edip etýärler. Biz öz laboratoriýamyzda, o jogap bermedim, biz öz laboratoriýamyzda haýwanlaryň üstünde amalaşdyrýas öz işlerimizi. Haýwanlar diýem dedim. Hayvanların üstünde. Haýwanlar diýem dedim. Zat sıçanlar, edilmen sıçanlaryň üstüne eksperiment etken. Ondan daşaram bir gruppamız sığırlar, sığır kletkalary, bir gruppamız hem doňuz kletkalary üstünde eksperiment etýärler. Olary gysgaça açyk düşündirip berip bilersiňmi? Meselem sıçanlar näme üçin sıçan, näme üçin doňuz we näme üçin sığır? Inni doňuz öýjükleri uzak wagtdan bäri meselem doňuz eti iýilýär. Osoň doňuz öýjüklerini almak ahas aňsat. Osoň ýani almagam aňsat, ondan soň sıçan öýjüklerine garanda olary manipulasiýa etmek aňsat. Ola bir sığır öýjükleri näme üçin bärde şu al bir proýekt gidip dur. O proýekt iýmit tehnologiýasyna azık değişli. İýmit näme üçin sığır etleri bu ýurtda azık ýokumy pes. Şol sebäpli daşary ýurtdan Ýaponiýadan sığır görnüşini ýani onuň kletkalaryny getirip bärde klonlaýarlar. Öz sığırlaryna öndürýärler. Ýani öz sığırlary şol klon daşary ýurtdan getirilen organizmi götürýär. Ondan soň şu maksat bilen näme? Has ýokumly, has proteini köpräk bolan et almak. Has süýji et almak. Ve bazara getirmek. Mallarçylyk. Hawa. Adamlara näil değişliýär wa dolaýdymyzy. Nähili täsir wa meselem eden oýlap tapyşlanyň netijesinde.
Men edil alyp barýan mysal getirsem işimi, mysal getirsem men emeli şekilde embriyo ýasaýas laboratoriýada. Ondan soň onu belli bir derejä içinde östürýäs, meselem 8 öýjüge çenli. Men maksadym şol işte, şol 8 öýjükden bir öýjügini alyp, galan öýjükler ösmäne dowam etýän. Şol bir öýjüň men aýratyn genini diagnoz etýän. Näme üçin? Jinsiýetini bilmek üçin. Erkekmi, aya gyrmy? Gelecekdäki şol boljak, emele geljek bäwegiň jinsiýetini bilmek üçin. Näçe wagtda bilmek üçin? Näçe wagtda gaty çalt, ören çalt şu wagtky tehnologiýalardan ören çalt ýarym günüň amalya. Yani diýjek bolan bu eýän eliňdäki bolan organizmden, yani yetişen 8 öýjük organizmden bir öýjügi alyp ýarym günüň içinde eýän onuň jinsiýetini bilip bilýäs. Elbetde buny amala aşyrmak gaty kyn. Değişmeýän tatdan sebäbi bu aýry-aýry prosedura şeklinde gitýär-de. Onsoň men şördäki, şol işdäki uly zadym goal diýin, şu tehnologiýa üstünde has durmak, özgörtmek adajyk. Dünya ýüzünde görýär, adam bilen sıçany deňeşdirip şu laboratoriýalarda adama değişli barlylar, sıçanlar da barlaýarlar. Laboratoriýada eksperiment geçirýärler. Näme üçin sıçan diýen bir sorak emele gelýär. Şol barada gysgaça aýdyp bilersiňmi? Näme üçin sıçan? Sebäbi sıçanlary laboratoriýa şertinde saklamak, köpeltmek aňsat. Tiz öýjük alyp bolýar we islen wagtyň meselem alyp bolýarda el ýeterli diýeýin. Köp taraplaýyn. Ondan soň şol sebäp näme üçin adam näçe? Doğru. Embriyolar näme? Yani embriyo diýip geçdik. Embriyo näde? Düşündirip bilersiň. Embriyo bu haçanda erkek we aýal jinsi öýjüginiň birigip geljekdäki çağa boljak bir öýjüginden başlap belli bir derejä çenli ösýänçe biz şoňa embriyo diýäs. Yani iki jinsi öýjük birikke bir doly geljekde adam bäbek bolup biljek potensiallarky bir öýjük emele gelýär. Bir öýjük emele gelýär. Şo ikisi birigip şo we şol belli bir derejä çenli ösýän şo iki aralyga embriyo diýäs biz. Yani sütün öýjükleri barda daýdyk geçdiň. Sütün öýjükleri näme? Sütün öýjükleri bu adamyň bedenine bar bolan başda intek ýaňy bir embriyo şeklindeki we has dowulandan soň ösenden soň onun bedenine bar bolan öýjügiň bir görnüşi. Bunyň aýratynlyklary näme? Bu öýjükler adamyň meselem bedenine 200den gowrak dür öýjük bar. Ýöne olan hemmesi bir öýjükden emele gelenler. Diýmek şol bir öýjükden şo insanky diýeli gözüň öýjügi emele gelýänçe belli bir liniýadan geçýärdi. Belli bir ýygyderli üýtköşmeden geçýär. Indi sütün öýjükleri şol bütün görnüşleri köp bolan, ýöne embrionik sütün öýjükleri alsak, embriodan alınýan sütün öýjükleri alsak, şol öýjükleriň dowamly ýygyderli ölmän, köpölmek zatlar, ukyplary bar. Yani öle nokta normada bedendäki öýjüklerin belli bir ýaşy bolýar. Belli bir ýaşdan soň olar ölýär. Ýöne ýanky sütün öýjükleri ölen oklar. Olar dowamly köpelip gidip durýarlar. Olar bir. İkincisi, sütün öýjükleriň aýratynlyklary, gaty gowy ähmiýeti bar bolan aýratynlyklary. Ol mesela embriyonik sütün öýjügini alsak, bedenimizdäki ähli görnüş öýjüklerini öwrülip bilýärler-de. Yani meselem diýeli bir ýaralsyz
biri ya diýeli biriniň yangyn bolanna derisi yandy diýeli. Şol öz sütün öýjüklerinden şol derisini tamamlap biljek deri öýjügi emele getirip bolýardy. Şu ve şuna meňdeşler. Şol sebäpli sütün öýjükleriň üstünde soňky döwür esasan gaty köp ilmi işler alınıp barylýar we geleceğe gaty uly görünýärdi. Ondan şeyle gysgaça şeyle düşündirdiler. İkisi jynsyň ýanky sperminden dören birleşen ýagdaýynda şoňa Başta zigota diýilýär, zygote diýilýär. En başta, ondan soň embriyo. Bulan adlandyrylmalary näme üçin üýtgeýär sebäbi wagtyny bilerýärler, haçan we näme. Yani bu iki cinsi öýjüň birikmegi, yani eneden ve atadan sperma, eneden yumurtka öýjügi, ýyçykletka diýerse, ýa-da oocyte diýer. Oocyte bilen sperma birikmeginde doly gen sany bolan bir öýjük emele gelýär. Ol geljekde bir täze organizm bolma ähmiýeti barda indi. Yani şoňa biz belli bir derejesine, mesela ösýär, ol bir öýjük bolýar, soň 2, soň 4, soň 8, 16, 32 diýip dowam etýär. Belli aralygyna embriyo diýär, yani. Şoň içindäki bölünen öýjüklere de sütün öýjükleri, stem cells diýilýär. Dogry dälmi? Hawa, şol embriyon içinde belli bir yerinden alınýan öýjükleri biz embrionik sütün öýjük diýär. Sütün öýjük bu geljekdäki bedenimiziň äkli öýjüklerini emele getirjek kök öýjükler däýini, kökü. Sütüni Gowşuny has düşnükli bolsun diýip köpräk wagta çekdim. Ýa-ni klonlamak diýdiň. Klonlamak barada da mallarçylyga degişli diýip aýtdyň. Dogry dälmi? Mesela edil bilen laboratoriýamyzda alınıp barılan iş zady önümü maldarçylyga degişli bolýar. Yani hawa. Oň adam görnüşler ama. Adamlarda etmek gadagan bu etika az garşy bolýar. Ýöne edenoklar diýebiljekler. 2 ýyl öň Hytaýda eşdendiňiz bir professor adamy klonlapdyr. Şo sebäplen basyldy, türme basyldy. Sebäbi dünýä boýunça bu dogry hataplanan nokta adam klonlamak. Klonlamaň özü näme diýseňiz, bu meselem ýanky aýdyşym 2 eneden we atadan emele gelýän bir öýjük ol görnüşi boyunça hiç kime meňden ýeketäk bolýardy. Klonlamak näme etýär? Klonlamak şoň kopyasyny etmekde. Mesela men kopyam etmek, men haýsam bolsa bedenimden bir öýjüň alyp, şonu täzeden bäzek edip bolýar da, onuň bilen men genim %100 meňdeş bolýar. Ni okuwunda şunda nämeler bilen meşgul bolýan, nämeler etmegi halaýan? Okuwunda şundan men köplönç bilim ulgamlary bilen gyzyklanýan. Yani bu mektep öňü, mektep wagty we universitet döwürlerindäki ähli görnüş bilim ulgamlary öňsüme çekýär. Ondan da şaram näme? Ondan da şaram meýletinçilik işler öňsüme çekýär-de, üýtgeşik organizasiýalarda. Ama bir belli yerlerde laboratoriýada volontörlük işlerini edýändiň bilýän bilim işlerinde. O arada gysgaça aýdyp bilersiňmi? Näme tejribeleriň bar? Nerelerde volontörlük edýän? Edil bilim ulgamynda soňky döwür men
näkeli boldy diýin. Indi men mümkinçiligim boldy da, wagtym boldy, mümkinçiligim boldy. Özümde de gyzyk var şu tarapy. Keypine mesela bilesim gelýär-de, näkeli şol bilim ulgam diýelermi, sadyk diýeli ýa-da mektep diýeli ýa-da universitet diýeli. Bir görnüş ulgamy halasam, meselem gördüm, şonu haladym. Gönü saytyna gitýän, soň e-maillerini tapýan, e-mail bilen e-mail ýazýanlar. Menin aşakda rezüme, men plany we plany. Sizin proýektiňiz haladym. Eger mümkin bolsa men size mail etýänçi şeklinde bir hepdede 1-2 saat näme berseňiz işläp berjek. Näme üçin sebäbi men haladym, men göresim gelýär şol etýän işleriňizde diýip. Soňa başladym. Netijede maksadyň näme diýip soraýyn. Netijede maksadym şu da belli bir maksadym bar diýsem ýalňyş bolar. Keypine ünsümi çekýär. Nähili okutmaly, ütköşük nämeler bar bu täze görnüş metodikalardan we şoňa meňdeş. Diňe bilesim gelýär-de, indi okumdan daşary da laboratoriýada alyp barýan ilmi işlemden daşary etýän bu datlary. Gowdatlar men özümem şu an belli bir proýekt bilen özüni işleýän, özümem bilim sistemalarynyň özgörmegini isleýän we o arada öz dünýämde gözleýän nähili bilim sistemalary täze dünýä üçin gowalar diýip pikir edýän. Meňe mümkin. Ni teň fikriňçe iň gowy bilim sistemasy nähili bolmaly. Sen şu wagt galan tejribeň görä. Indi bu iň gowy bilim sistemasy diýip hemmesini bir ýere jemläp bolmaýar sebäbi ýurtdan ýurda ütgeýär. Ütgeşik faktorlar köp. Emma özüňe gelejegini alyp bolýar da, indi her türlü. Indi täze dünýä diýeniňem soňky 6 aýyň zady netijesinde täze dünýä öýtgen. Pandemiýa gelmegi bilen, öňkü meselem plança ýylla bolmaly prosesler 5-6 aýyň içinde amalaşdy da. Olam dolu iş, oku online şekline geçti. Diýjek bolýanym. Indi umuman alsak, ütköşük ulgamlardan özüňe gerejegini, özüňe şol öz şertiňe yarajagyny saýlap bolýar da. Ýöne esasy zat bilmek de meselem. Aýdyşym ýaly haladym, gitdim, öwrendim. Nähili näme üçin etýärler, işe yaraýarmy, bu soňunda berip bilýärlermi şol dolu şekilde çağa bilimi dälmi, şol atlary bilmek de indi. Bu arada öňem bir fiziska görüňdeşligimiz var, şu bilim sistemasy barada. Öň içinde de Finlandiýany Finlandiýanyň bilim sistemasyna seredipdik. O arada biraz aýdyp bilersiň bir zatlar. Finlandiýanyň bilim sistemasynda halanan zatlaryň. Finlandiýanyň bilim sistemasynda näme haladym? Finlandiýanyň bilim sistemasynda molumlara gaty uly yer bar, berilýär, hormat berilýär. Iň uly köp tölew berilýän kärlen biri molumçylyk. Molum bolmak ansat däl, gaty köp adamdan saýlanýarlar. Yani bu näme diýmek? Diýmek o Finlandiýanyň molumlarynyň durmuş şertleri has ýokary, diýmek höwesleri has köp etýän işlerine we kaçystva taraplaýyn, quality taraplaýyn seretsek gaty köp adamdan saýlanan bolýar da. Indiki nesli ýetişdirjek o molumlaň hili gaty ýokary Finlandiýada. Ol bir. Ikincisi näme ünsüm çekýär? Finlandiýa her çağa aýratyn üns berýär. Ve çağany aýran oklar. Bu nähili ekonomik gatlakdan bolsa bolsun, hemmesine deň derejede iň aňyrbaşy bilim berilýär. Ondan aýratyn alamyzda şeýle bir deňlik var, o taýda adajyk şunýaly ütköşük çağalar bolsalaram, şolar hemme çağalaryň arasynda bile ulalýarlar.
Ütköşük çağı diýimde bu meselem genetiki taraplayın näsazlygy bolan çağalaram bada inni belli bir prosenty her jemgyýetiň. Onsoň şolaň hemmesi deň derejede. Haýsy gatlykdan bol, näkeli ýagdaýda bol, hemmesine deň derejede garalýar we deň derejede bilim berilýär. Bu deň derejede mümkinçilik bermek diýmek. Olam ýene bir zat. Indi kaýtjak zadym Finlandiýaň ýene bir zat ünsümi çekdi. Mollum çağa meselem diýeli bir saat sapa okusa, bir saat şo sapagy nädip okudyryny pikir etýär. Yani bu näme diýmek? Her çağa aýratyn öz şahsiýetine doly näkeli öz şahsiýetine deň derejede, gowy derejede aýratyn şekilde bilmin berilýändigiň subutnamasy bolýardy. Başka näme diýeň Finlandiýa hakynda? Ani şo umumyň aýtsak şo zatlar, başka nüanslar bar. Bulayam azıcık tekniki nüanslar, metodika nüanslar. Yani umumyň alsak şol. Ýene bir zat goşaýyn Finlandiýada öýüş ýok, öý işi diýilen zat ýok. Biram egzamenler 16 ýaşynda, ýagny hiç egzamen diýilen zat ýok, öýüş diýilen zat ýok. Diňe bir şol lisey, yani 16 ýaş töwereklerinde bir egzamen alýarlar. Nähil egzamin kaw? Şol derejelerini barlamak üçin we haýsy näkil okuýup barlygyny barlamak üçin. Oňa çenli ütköşük egzamin alanokdan. Men özüme çağrılığım ýadyma düşende, men iň ýirenýän dadym egzamenini da biram öýüşdi, halam okdym ikisine. Şo Finlandiýada ýok hawa. Okuwçylar köpsi. Näkili? Finlandiýa ýöne çağları umumy zat dolýarda, näkil dünýä boýunça her plança ýyldan dünýädäki ütköşük ulgam, yani bilim ulgamlaryndaky çağlaryň egzamenlerden alýarlar da. Bu science, math girýär we şoňa meňdeşler. Näçe Finlandiýa az okosy, yani az okuýarlar çyndanam bir de görä. Sagat sanyny öýüşleri bolmasa da, egzamen bolmasa da şolar gaty iň ýokarlardan top derece alýarlar. Ýani aýtmak islänim, dünýä ýüzünde köp okuwçy egzamin halaýan röýdemok. Ýa. Ýani kaýdanyňa. Ýa. Men özüm şu an Amerikada bolup bärde okap ýörkäm, görüp ýörkäm Amerikadaky bilim sistemalaryny halamayan taraplaryň badygyny aýdyp gelýän. Elbetde halayan taraplarym amma. Ýanky aýdan bir zadyň wady. Ýanky saglyga näsaz adamlaryň birlikde okumagy diýip bir zat aýtdym. Amerikada men halan zatlaryň biri şol. Men okap ýörkäm bir ýerde men ýanymda kör adamam oturup bilim aldy. Meselem nädip bilim alýar diýseň, şo mollum, şo taýdak professor, şoňa görä terbiýelenen, şoňa görä nädip garamaly, şoňa bilen nädip aragatnaş gurmaly, görýänler we görmeýän birlikde şo sapagy düşünýär. Şoň üçin ýörüti aparatlar, enjamlar zat edilipdir şo gürleýän zatlaryny belli almak üçin. Ýa-da sınıfın içinde ýörep bilmeýän bir adam ma diýeli, bir okuwçy, gyýa oglan. Şoň üçin ýörüte ýeri taýlanýar meselem. Gelip meselem öz gözüm bilen gören zadym da körüm ýörep bilmeýänem gelip bilelikde bir ýerde okap bilim alyp bilýär. Şo zadyny halapdym. Ütköş bir zat diýip. Şoň goşmak istedim ýan kaýdanlaňa. Hawa. Deň derejede näme bolsa bolsun, näkili dur bolsa bolsun, deňlik bolmagy bu okuýuplarynyň açylmagyna deň derejede sebäpler bermekde. Gowy zat aslında. Belki kör diýmek, ýa-ni ker diýmek, belki aýwam bolup biler.
ayıplaşmalyklaryny isleýän ýa şeýle Yok, öňlerine degen ayıplaşmak gerek. Awa. Geljekde etsem goýsamlaryň barmy? Geljekde näil maksatnamalaryň bar? Geljekde bu uğrumy dowam edebilmeli. Sebäbi gaty höwes bilen okaýanlar şu wagt ýani bu doktoranturamy alasym gelýär şol urdan edil. Onun daşaram bir ýa-da 2 sany bilim ulgamynda da proýektlam kellämde baş wagt. Bilim ulgamynda we akademiýada bir zatlar etmek. Ne gıçgaça sinonim bölümlerine geçeli. Öz dünýäňdäki, men bir söz aýtjak, öz dünýäňdäki şoňa ýakyn söz aýtmagy isleýän. Suw, Päk. gurbat, Köýsemek. dünýä, Owadan. Vietnam, Egzotika. hip-hop, Adalat. maşgala, Gala. pudak, industry, Himya. adam, Adam. Beyk. böyle. Şundan baratdy. Ne adamlara aýtmak isleýän gowy sözleriň barmy ýa-da paýlaşmak isleýän pikirleriň barmy? Belki men üçin, belki adamlar üçin. Başta sen bilen başlaly. Sen üçin men seni uzak wagtdan bäri ýydarlaýan, etýän işleňe goldaýan, halaýan. Bir zat çykarsaň birinji bark görýänlerden men bolup bilenmokda, birinji like koýanlardan. Näme üçin? Sebäbi bu ähmiýeti uly etýän işleň. Ähmiýeti uly bolan üçin menem hormat goýanlar umuman we dowam etmegini isleýän. Belki has ýetgeşik proýektlar bilen. Ondan soň bütün görýänlere näme diýip biler? Olara başta özüňiz tanaň diýjekde. Başta bir özüňiz tanamaly, özüňiz näme halaýaňyz, geljekde näme desiňiz gelýär. Şonu aýdasymly. Eger tanadym, hawa belli bir derejäge ýetdim, ýöne bir hili göwnüm geçdi diýseňiz, onda täzeden başlaň. Ütgödüň, näme ýeni halaýaňyz, täzeden başlaň. Hiç wagt gişden bir zada başlamak ýa-da ütgötmek, bu belki 18-inde bolar, belki 48-inde bolar. Belki käbir adamlar tanayan 60 ýaşlaryň adam. Bütün ömrüni ütgötýärler de diýbinden. Hawa. Özüň tanamak diýilende näili käbir adamlar muňa düşünmändiler. Men özüm tanaýan diýipler ýöne. Käbir adamlara seredýän karar vermekde kynçylyk çekýär. Şu özüň tanamagy näili düşündirip beripler. Özüň tanamak, başta öz dünýäni tanamak gerek de. Her adamyň aýra bir dünýäsi bar diýip alsak da, o dünýäsine näme girýär, dünýäsine iň başta girýän zatlaryň biri, eger wagtynda şunu tohumy goýulan bolsa we ýaşaran bolsa, onuň hyýallary, hyýaly. Şonuň barmy, ýokmy? Bar bolsa, çyn ýüregiň bilen ýapyşyp biljekmi? Yapışarsan, yapışmandan dowam et. Ýok bolsa, şonuň bolsun-da, şonuň tap meselem, bir hyýal tap. Edip bilseňe hemme kişiň güljegi bir hyýal tap, üstünden güljek bir hyýal tap. Şoňa baryp ýetmeseňem, epesli näçe ädim öňde boljagyň belli de. Edil şo hyýalyny amala aşyryp bilmeseňem ýöne başgalaryna görä epesli ädim öňde bolarsyň. Başka dünýäge näme girip bilýär? Öz şahsiýetiň, karakteriň, näme halaýan, näme halaňok. Özüňi ýerde göresiň gelýär, ýerde göresiň gelenok. Ve şoňa meňdeşdatlar.
Bu adam köçe dillaydyranna adam pakir ýykylyp turup öwrenýär diýilýär. Awa. Şeýle zigzag ýaly. Bir ýykylýan, Awa. bir turýan, bir umydyň açýap, soň täzeden turup ýene dowam edýän. Awa. Şol ýaly bir janlar, hem şol ýaly özüň tanap, ýykylyp turup, şo umydyň ýitirmän dowamly diýjek bolýan, dowamly Awa. hoja bilen ýapaş diýjek bolýan etýän işler. Awa. Yaman gowzada barmak bassaň, sebäbi şu wagtky sosial mediada, Instagramda zatda adamlaryň surat goýýar, hemme zat güläle güllük ýanda, ne? Güläle güllük. Gönü çyzgy ýaly adamlarda, şo ýa ýokarlykdan gitýän şuňa çyzgy ýaly görünýär-de, aslonýan däl. Adam her günne plançaýada ýykylyp täzeden turup bilýär öz dünýäsinde diýeli. Veya fiziki dünýäden diýerler. Ve bu zatlar bolmaly zatlarda, bunsuz bolanok diýeli. Bu norma. Ütköşük däl hemmek şeýle. Esasy näme? Esasy galyp bilmek ve dowam etmek ve täzeden ýykylmak. Esasy zat şonu diýenler. Ýene bir zat bellätdim elýärde. Soňky 6 ay ünsürenseň hemme zat düýbünden ütködi, hiç kim garaşmady bu ýallatlary. Bu her pudowy düýbünden zadetde ütkötdi. O esasan bilim ulgamy we iş meselesi. Indi şuňaly bir meselemiz ýok, öňler näme turarsyň öýüňden gidersiň mektebe. Indi şol ýol geçmek meselesi ýok. Yola wagt harjamak. Sebäbi mektep öýüňe geldi. Veya iş öýüňe geldi. Awa. Ve bundan soň belki düýbünden köp zat ütkäzen biler-de. Indi öňümüzdäki ýyllar näme bolar bilemzok. Bu näme diýmek? Bu şeýle adam şuňaly tüýüp ütköýän şertlerde adaptasiýa geçirip bilmegi mühim, wajib. Hemme taraplayın. O da mesele, şunu diýenler. Edil şu wagtda. Şonu aýdasym belli, goşasym belli. Adam ýanky gowy işler etmek isleýän bolsa, bir okunluk bir netije almak isleýän bolsa, men pikirim menmenliginem aýyrmalym diýen. Meselem, öz başdaklygy aýyrmaly, bir birleşmäni öwrenmeli, birlikde iş etmäni öwrenmeli. Meselem, şu wagt sen edýän işiňde ýekeje özüň edýänini alypsyňdyr. Dogry dälmi? Awa, ýok. Ýek özüme Ve edýärmi? bir topar rol edýänsiňizdir we başyňyzda professorlaryňyz bardyr, gowy aragatnaşygyňyz bardyr we dünýä ýüzünden başga universitetler ýa-da okuwçylar bilen belki aragatnaşyp gurýansyňyzdyr ýa-da siziň professoryňyz. Dogry dälmi? Awa. Hemme zat bileleşip edilýär, paýlaşyp edilýär. Menmenlik bilen bir netije alyp bolanok hiç wagt. Awa, ýok. Köp zatdan alyp goýan adyňa bir menmenlik bolýar-da, ego. Näçe şu egoň ýok edip bilseň, şonça aslında özüňe peýda-da. Öyle boldu etdi bolýar. O şoň bilen tamamlap bereli. Bolýar? Wagtyň üçin köp sag bol. Pikirlerini, maglumatlaryny paýlaşdyň biz bilen. Belki bize 8 FM başlady ýatmy etip bolsa, belki 8 FM'de başga mowzuklary ýel alyp gürleşer etip bolsa. Meselem podcast'ta mı? Podcast'ta ýanky käbir gürlen, ýa bilim sistemesi barada, egzaminler barada, diňe egzaminler barada bir podcast edip biler. Ýa-da öýüşler barada podcast edip biler. Gyzykly mowzular. Awa. Oňa da wagtyň bolsa çağırmak isleýän etip bolsam. Netip bolsa beğenip gelerin Benim näme köp sag bolsun aýtýan.
uzagrak wagtda näme planlaýardyk boly. Wagt ayyrdyň, energiýa ayyrdyň etdiň. Esasy maksadymyz şuny ýetirmek, paýlaşmak. Belki de zadymyz bolar da, indi peýdamyz bolar. Dinleýänlere. Şoň ýaly başda sana köp sag bolsun we dinleýänlere belki köp sag bolsun. Aýdasym gelýär. İşleriniz üstünlük dileyen. Köp sağ ol. Köp sag.